Liwap vilayatynyň ençeme etrafynda mektep okuwçylary paýta ýygymyna çekilip başlandy. Bu barada sebitden maglumat berýän Azatlyk radiosynyň habarçylary käbir mektep müdirleriniň çağalary temmi çäresi hökmünde paýta ýygymyna uğradýandygyny aýdýarlar. Türkmenistanda yetkinjekleriň paýta ýygymyna çekilmegini gadagan edýän buyruk şu ýylyň iýul aýynda güýje girdi. Kerki Garawekul Farab Darganata Hojamaz Sayet we Çerjiw etraplaryna mektep okuwçylarynyň paýta ýygymyna uğradylmagy awgustyň ahyryna başlany. Olary daňdan sagat 5-den başlap paýta meýdanlaryna görse bolýar. Diýip ýagdaýlardan habarly Sayatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Liwaply muallimleriň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, paýta ýygymyna uğradylýan çağalar hökmany suratda 14 ýaşyny dolduran bolmaly. Owa arçynlary we mektep ýolbaşçylary çağalaryň göze başa düşmedi ýaly paýta meýdanlarynyň jümmüşine uğradylmalydygyny hem tawşyrýarlar diýip Kerkili bir muallim anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol Kerkidäki köp çağanyň ene tasyndan ruhsat alınıp paýta ýygymyna uğradylýandygyny hem bellidi. Ene atalar öýe 5-10 manat pul getirer diýip çağalarynyň paýta ýygymyna ekidilmegine razy bolýarlar. Sebäbi häzir köp maşgalanyň gözeran eklenji gaty gözgyny ýagdaýda. Bu ýyldagy okuwçylaryň ençemesinde mektep esbaplary hem ýok diýip Kerkili muallim bellidi. Şol bir wagtda muallimler käbir mektep müdirleriniň çağalary temmi çäresi hökmünde paýta ýygymyna uğradýandygyny aýdýarlar. Mektebe sapaklara yetişigi pes bolan we tertip tüzgünü bozan okuwçylar paýta ýygymyna uğradylýar. Jeza bermek şäheresi hökmüne uğradan okuwçylaryň aglabasy oglanlar bolup olaryň ene atalar bu barada habarly edilýär. Diýip Garabekowully bir muallim anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada vilayat häkimliginden we bilim müdirliginden şeýle-de zähmet we ilaty durmuştaýdan gorumak ministrliginden telefon arkaly tesvir almak synançyklary oňy netije bermedi. Ýöne Türkmenabad şäher häkimligindäki ygtybarly çeşmämiz etraplarda çağalaryň paýta ýygymyna çekilýändigi barada vilayat häkimligine habaryň gelip ýetendigini, ýöne resmiýleriň heniz dymýandygyny aýtdy. Türkmenistanda 18 ýaşyna ýetmedik adamlaryň paýta ýygymyna çekilmegini gadagan edýän buyruk şu ýylyň iýul aýynda güýje girdi. Buyrugy 12-nji iýulda Zähmet we ilaty durmuştaýdan gorumak ministri Muhammed Seyit Sylabow gol goýdy. Şeýlelikde 2017-nji ýylda kabul edilen ziýanly we hoply işler sanawyna paýta ýygymçy we paýtaçy diýen iki sany täze iş goşuldy. Buyruk Adalet ministrliginde 22-nji iýulda hasaba alyndy. Şonda täze buyrugyň ýerine ýetirilişine Zähmet we ilaty durmuştaýdan gorumak ministriniň degişli orunbasarynyň gözegçilik etmelidigi aýdyldy. Türkmenistan çağa zähmetiniň ulanylmagyny, ýagny iş berjileriň eýeçiliň görnüşine garamazdan kämillik ýaşyna ýetmedik işçileri kyn iş şertlerinde, ziýanly ýa-da hoply işlerde ulanmagyny 2005-nji ýylda gadagan etdi. Emma muňa garamazdan Türkmenistanda çağa zähmeti şol sanda yetkinjekleriň paýtaçylykda işlemegi ýa işledilmegi dowam edýär. Habarçylarymyz muňa maşgalalaryň eklenç zerurlygynyň, mätäşligiň, maşgalalaryň durmuş goraglygynyň ýygyderli pese gaçmagynyň hemde durmuşyň aşa gymmatlamagynyň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Balkan welaýatynyň yerli häkimetler Orak we Çekiç Sowetlaryň baýdagy ýaly SSR wagt edýän nyşanlaryň ýer arasyna ýaýradylmagyna garşy görüşip başlady. Milli howpsuzlyk hemde içeri işler ministrlikleriniň Balkan welaýatyna ýerli edaralary bu kampaniýalaryň çäklerine Sowet nyşanlarynyň suraty çekilen futbolkalaryň, kepkalaryň ýagny başga aplaryň sewdasyny gadagan edýärler. Şeýle-de bu hili haritlaryň mahawat we sewda işleri bilen meşgullanýan adamlary galy berse-de şeýle egin eşikleri geýýän adamlary soraga çekýärler. Balkanawat we Türkmenbaşy şäherleriniň bazarlarynda egin eşik dukanlarynda soňky bir näçe ýyl bäri SSR wagt edýän dürli haritlar, sport libaslary we beýlekler peýda bolup başlapdy. Ýokary hili şeýle haritlary, futbolkalary we kepkalary sewda tekçilerinde el ýeterli bahadan görmek bolýardy. Diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Ýöne yerli häkimetler goraýda SSR alamatlandyrýan nyşanlara garşy kampaniýalara girişip bazarlarda sewda dukanlaryna bu haritlaryň sewdasy bilen meşgullanýan adamlara, hatda sosial ulgamlarda bu hili nyşanlary paýlaşýan adamlara basyş edip başlady. Yerli ýaşaýjylar bu kampaniýalara 4-nji sentýabrda badalga berilenini aýdýarlar. Men şu gün kenar bazarynda polisiýa we Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleriniň kommunist nyşanly egin eşik depter bloknot
banknot we sumka satyan söwdägärleriň haritlaryny ellerinden alyp, olaryň üstüne gıýgyryp durýandyklaryny gördüm. Olar ona golay söwdägäre ırsaradylar we haritlaryň kim tarapyndan nerelerden getirilenligi bilen gyzyklandylar. Diýip Balkany ýaşaýjar. 100 ýyl ozal 1924-nji ýylyň oktýabr aýyny häzirki serhetleriniň çägine Sowet Sosialistik Respublikasy elan edilen Türkmenistan 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň synmagy bilen garaşly döwlet statusyna eýe boldy. Şu ýyl garaşsyzlyk bayramynyň 33 ýyllygyny belleýän ýurtda häkimetler tarapyndan Sowet mirasy açaçan agdalmady. Şol bir wagtda açyk ýa-da asryn görnüşde dekommunizasiýa hemde dekolonizasiýa prosesleriniň badylgy berildi. Sowet adlary daklan etraplaryň, şäherleriň, şäherçileriň we obalaryň adlary ýeke-ýekeden milli adlar bilen çalşyryldy. Türkmenistan ata-babalaryň ýol ýöreliglerini esaslanýan hemde öz milli şahsiýeti, kimligi bolan döwlet hökmüne öňe taýlanmagy synanyşdy. Ýöne Russiýanyň Ukrainada alyp barýan esasy uruşunyň fonuny öňkü Sowet giňişligine, şol sany merkezi ýurtlaryna Sowet mirasy boýunça gymyldy hereketler peýda bolup başlady. Ukrainada Rus uruşy käbir öňkü Sowet respublikalarynyň, şol sany merkezi ýurtlarynyň arasyna wagtaly ödügtiýarlyk we territorial bütünlük bilen bagly hyjulary öjükdirdi. Sowet simwollarynyň we nişanlarynyň gadagan edilmegi boýunça çağırışlar Özbekistanyň kanun çykarjylar derejesine dilendirilip başlandy. Ýa-ni ýakyn Özbek parlamentiniň Oli Majlisiň sözçüsiniň orunmasary şol bir wagtda Milli Tiklaniş, Milli Galkynyş partiýasynyň lideri Alisher Kadyrow Özbekistanyň Sowet simwollarynyň kanun esasyna gadagan edilmegine çağırış etdi. Bradan Özbek Kadiýeti Samarkand vilayatyna SSR-iň gaýtadan dikeldirmegine çağırış eden 74 ýaşly bir ýaşaýjynyň 3 ýyl möhret bilen azatlygyny çäklendirdi. Ol özüniň Telegramda paýlaşan postuny Özbekistanyň garaşsyzlygynyň ýüdüli häsiýete eýe bolanyny, öňkü Sowet Soýuzynyň resmi taýdan asla synmanlygyny öňe sürdi. Munyň ideýany Özbek parlamentiniň spikeriniň orunmasary milli gymmatlyklary, milli duýgu düşünjäni inkar eden Sowet aňyetini ýazgyryp çykyş etdi. Men kadiýetiň kararyny mübarekleýärm. Diýip Özbek siýasatçysy öz ýyldaşynyň azatlygyny çäklendiren kadiýetiň kararyny makullady. Özbek halky Sowet häkimetleri tarapyndan ýekirmelere we kemsitmelere sezewar edildi her wagtda hem geçmişiň yaralaryndan gutulýar. Diýip siýasatçy aýtdy. Türkmenistanyň bu hili çykyşlar resmiler tarapyndan beýan edilmeýär. Ýöne häkimetler Sowet aňyetini wagt edýän simwollary, nişanlary nişana alýarlar. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy soňky ýyllarda ýylat arasyna Sowet wagty boýunça gymyldy hereketleriň hasaby alınıp başlananyny aýdýar. Hakykatdan Günwatar Türkmenistanyny 50 ýaşlaryna adamlar märekelerde we üýüşmeleňlerde esser döwrüni taryplap, gürrüňleri golgap başladylar. Olar esser döwrüni bir urubula bir topordat satyn alardyk. Bir sany otly çöp bir köpüge satylýardy. 10 rubla 50 kilogram un alardyk. Häzir et we süýji ýaly ady önümlerini satyn almagy ýagdaýymyz ýok diýip köne döwri wagt edýärler. Şeýle adamlar köpelip başlady. Olar ýakyn wagtda etleriň gaýtadan dikeldiljekdigini, kommunistleriň dünýäde gaýtadan hökmrawan boljakdygyny aýdýarlar. Diýip bir Balkany ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Aşgabatyň häkimetleri garaşsyzlyk güni münasibetli paýtagty arasalamak işlerine 3 hepde gowrak öňünden taýýarlanyp başlady. Şeýlede 27 sentýabrda geçiriljek bayramçylyk çärelerine we harby parada taýýarlyklar hem güýçlü depginde dowam edýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6 sentýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Arastaçylyk işlerine Jemaat Hojalygy müdirliginiň işgärleri bilen bir katarda döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri, talipler we ýokary synp mektep okuwçylary çekilýär. Diýip aşgabatly ýaşaýjy şaýat bolýan ýagdaýlaryny anonimlik şertinde gurrun berdi. Jemaat Hojalygy müdirliginiň işgärleri esasan köçeleri, seýilgähleri, olardaky suw çüwdürümlerini we ýadygärlikleri arasalap, boýaw işlerini geçirýärler. Olar günüň dowamında 13-14 sagatlap işleýärler. Edara kärhanalaryň işgärleri işleýän ýeriniň binasynyň daş töweregini arasalaýarlar we olara bu ýerleri garaşsyzlyk günü geçýänçe tämiz saklamak barada ýokardan görkezme berildi diýip büdjet işgärleriniň biri anonimlik şertinde aýtdy. Talipler we okuwçylar öz okuyan mekteplerining we ýokary okuw jaýlarynyň binasyndan başga-da olaryň daş töweregini süpürüp arasalaýarlar. Haşal otlary aýyrýarlar. Jemgyýetçilik ýerlerini arasalamak işlerinde hem yetkinjekleriň zähmetinden
peýdalanýarlar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda 27 sentýabrda Aşgabatda geçiriljek bayramçylyk çärelerine we harby parada taýýarlyklar hem güýçlü depginde dowam edýär. Esasy taýýarlyklar Garaşsyzlyk gününiň dabaraly belleniljek yerinde, Köpetdağ şaýolunyň ugrunda yerleşýän döwlet münberiniň öňünde geçiriljek ýürüýüş üçin görülýär. Bu taýýarlyklar üçin talipler daňdan sagat 4-de okuw jaýynyň öňünde üýşmeli bolýarlar. Olar sany owançy barlanyp, münberiň öňüne alınıp gidilýär. Ir sagat 6-da başlaýan dabaraly ýürüýüş türgünleşigi öýläne çenli dowam edýär. Dip aşamatly taliplaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. Bu taýýarlyklara harbylar, eskerler we döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri hem gatnaşdyrylýar. Aşamatly büdjet işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, daňdan ukudan galyp öýläniň yssysyna çenli ýürüýüş türgünleşiklerine gatnaşmaly bolýanlaryň arasynda häkimetlere sögünüp öz näýileligini beýan edýänler hem bolýar. Adatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabatyň häkimliginden şeýle-de Jemaat hojalygy müdürlüginden tesbir alyp bilmedi.